Assalamu aleýkum aziz türkmen doganlar hemmejikleriňiz janlaryňyz sag başlaryňyz aman bolsun bu gün men ýaman tep hoş görünýän öýlemi çünki bir sebebi bar bir hoşlugymy sizler bilen hem paýlaşmak isledim amma görünüz köp hoş bolarsyňyz köp hoş bolarsyňyz men hem juda hoş 6 aýdyr men bir gyz bilen instagramda mesajlaşa mesajlaşa barmaklarym agyryp gitdi we bu gün hem maňa whatsapp nomeri bilen Nämesini iberdi? Bir däne egsini iberdi. We ol egsi hem men sizler bile paýlaşmak isledim. Özüm häli görem ýok. Sizlere owal görkezip soň özüm görjek. Çünki meniň hoşlugyma sizleň hem katylmagyňyzy isledim. Nähili gyzmyşyn häli özüm görem ýok fakat basýoryn garamadan basdym we sizlere ötüyorum. Nähili ekeni? Hiç kim ses çykarýok näme boldy?